Salam aziz izleyiciler, salam Sapara, salam Aydın. Ha, salam Aa, Kemine. Aydın salam. İyileşler selamun aleyküm. o- Aleykümselam vatandaşlar. Size de selam. Bugün Aydın bilen yine tazeden çıktık. Biz bugün pul var arada. O pul näme, nähili işleýär. Ve ondan soň şonun bilen birlikde pulu nädip şu häzirki krizis wagtynda nähili dogry ulanyp bolýar. Şu arada bir maslahat ýalak bir gepleşik geçirmekçi. Bu tayda sözü Aydın'a berýän. Aydın buyurun. Yine bir gezek vatandaşlar selam. Pul var arada başlayacak olsak birinciden şu nämedigine düşünüp gideli. Yine tarihe seredende ön pul yoktu başta. Yöne pul olmasa da yani iqtisadiyet näme önümçülük diyen zatlar vardı. Pulun oruna bartır diýle. Misal üçin diýene yumurta berip oruna kartoşka alýan. Sende näme olsa şu öndüren zadyň berip sana gerek zady şey değiştirýätin. Ondan soň pul çıktı. Pulun etmeli işi vardır. Yani dolanışık en esası fonksiyonlarının biri aracı bolýar pul. Bir zat alan wagtyň, satan wagtyň, alıcı bilen satıcının arasındaky aracıdır, o funksiyasıdır pulun. Pul bir baylyk diýip hasaplap bilmeýärse we pul baylyk bolsa, bir 5 manat pulun olsa 10 ýyl soňam şu 5 manat bolmaly. Yani 10 ýyl işlen o pulun nämesi başga hil işleýär. Wagt geçdikçe pulun yani gymmatlygy azalýandyr. Pulları näle diýin, şu wagt Türkmenistandaky sistemada pulu 90% ýaly ýalňyş ulanylýar. Pulam ýalňyş ulanmak ne şu iň esassız nämesem korrupsiýadyr. Korrupsiýa pulun göni ýalňyş ulanmagyny getirýär, oň gymmatlygyny ýitirýär. Ine Merkez Banky var we başga da bir sürü nämeler var, organizasiýalar, ýani pulun gymmatlygyny goramak üçin bar ýöne. Olaram yeterli olmaýar. Sebäbi korrupsiýa bolan üçin. Korrupsiýa näle bunu şeýle düşündirýin. Mysal üçin pul diýende 10 sany alma ve bir döwlet düşünün, şu döwletde 10 sany alma öndürilýär ve şu döwletiň hem 10 manat pulu var dolanşykda. O näme diýmek? Her bir almaň bahasy, bir almaň bahasy 1 manat diýmek. Ýöne elbetde o diňe alma däl, milyonlarça dürlü önümler bolup biler. O garşy men ýöne dilde aýtjan. Indi berde ýöne şu 10 sany almany poddерживать etmek üçin öndürümni her ýyl şonu 10 sany tutmak üçin hem 10 manat pul ýani saplay etmelidir şoňa almany ýetişdirmek üçin. Şoň üçin berde näme bolýar? Dolanşykda 10 manat var, 10 sany alma var. Indi işin arasına korrupsiýa giren wagty ýani 10 manatdan 1 manatyny alman öndürmek üçin däl de korrupsiýa üçin ýani para bilen birine berýärler we alman öndürmek üçin 9 manat çykýar. 9 manadyň hem 10 sany alma öndürüp bilmeýär. Ýöne halkyň isleýän zat näme? 10 sany alma. Berde hem alma azalýar, baha köpelýär, ýani inflasiýa gelýär. Şol korrupsiýada para alýan adamlar pikir edýär, men özüm üçin baýlyk toplaýan diýär de. Ýöne ýalňyş zat. Sebäbi bir sen baýayan, sen baýamyň netijesinde milyonlarça adama ters, ýani otricательный täsir edýär de o zat. Sen şu sistemany bozýan. O pulun işleyiş sisteması vardır. Onu Türkmenistan'da bilemek ulanýarlar, o sistemi ulanan okmayan. Şu sistemany bozan ýagdaýynda ýani bahalaryň artmagy, şu inflasiýa diýilýär, şu inflasiýa diýen zat emele gelýändir. Indi inflasiýa 10%, 15% ýa-da bir şu töwerende 20%-çe bolýa işgili nämesi ýok, ziýany ýok. Ekonomika kän bir näme eden o bolmaly zat inflasiýa. O nol bolsa da erbet zat ýa-da deflasiýa diýilýär, bahalaryň pesag açmagy, olam erbet zat. Baha pesag açanda ýani halk däl de ýani alıcı däl de satıcı ziyan görüp başlaýar. Bahalar pesag açanda şöyle näle diýin bir telefon aldı, alıcı yani satıcı telefonu 5 manat alýar, ertesi gün telefon 4 manat olsa ondan soň satıcılar ýani bankrot şondan emele gelýär de. Bahalaryň düşmegem, o zat däl, kän artmagam, o zat däl. Indi şu pulun doğru işlemek için birinci gerekli zat olan ýöne banklar zatlar vardır. Şu bank diýilen zat ýöne näme edilmedi, gurulmadı. Şoňa gereklilik adamlarda şoňa zerurluk boldu banka. Bank olmasa işledip bilmediler. Ýani barterdan soň pul sistemasyna geçilenden soň başta bank ýoktu. Ýöne bank bolmadyğı üçin hem pulu doğru ulanyp bilmedi adamlar. Şonuň üçin banklar dörep başlady. Banklaryň edýän işem
yankı pulu işletmek. Misal üçün men pulum var, 5 manadım var. Men şu 5 manada eger yazsam, aşağında koysam, şu 5 manat bir yıldan son 5 manada misal üçün şu yıl 1 kilo et alyan olsam, bir yıldan son şoňa yarım kilo et alıp biler. Ýöne eger sen 5 manady banka koysan, bank onu kassasynda saklanýar. Bank senden alýar, beýleki näme kredit berýär. Yani sen banka giren pullaryň hemmesini bank ulanýar. Näle ulanýar? Başga bir adamyň üstü bilen. Ol bir kredit soraýar, o kredit çeken adam näme etýär? O pul bilen ýanky tijarete başlap biler. Ya da başka bir işler için. Yine bilime olsun, başka zada olsun. Her bir zada soğup şu pulunu senin değerlendiriyor da pulunu işletiyor. Yani şu bankları men näle diýin, bir damarlar adamın organizminde ganyň damary var. Pul ganyň olsa banklarym damary ýaly işleýändir. Ve Merkez Bankam edil ýürek ýaly şu ılgan wagtyň çalp durýar. Merkez Bankadam eger şu talap gerek bolsa pulla ýanky money supply diýende dolanşykda bolan pulu köpeldip bilýär ya da azaldyp bilýär. Merkez Banka özemine hiçbir adam öz yüreğine yankı uruşunu, ritmini hiçbir adam şonu prikaz edip bilmersin ya da yüreğine bir urdurman sakladıysan hiç kim saklap bilmeýär. Hiç yere bir bağlı bolmany işleýändir yürek. Elbette näme bilen adamın meýnisi bilen bile işleýär da ýöne bağlı däl şoňa. Özü şo işleýän funksiýasyny ýerine ýetirýär. Giýje gündüz özem durmady. Devletler merkez banklara medil şoň ýaly işlemelidir. Hiç yerden buyruk alıp bilmeli, almalı däl ya da başka bir ýeriniň interesi üçin işlemeli däl. Özüniň etmeli işi var. Şu pulu dolandırmak, yani organizmde pulu dolandırmak. Organizm ulalan saýa gan köpelýär. Şu ýurtdaky ilatyň sany ulalan saýa pulum köpelmeli bolýar, köpeltmeli bolýar. Yani inflasiýa garşy näme etmek üçin. Merkez Bankynyň şu zatlary yani düzeltýän nämesi var da. Ýöne şu wagt ine pullaryňyzy, puluňuz var diýildi. Tapaw diýip 10-15 bin, 100 bin dollar tapaw diýip puluň bar bolsa sen şu pulu alıp o dollarda ya da euroda koy. Indi bizde dollarda tutýarlar. Nämemiş dollar ýanky senlistini ýitirenok diýip olam ýalňyş zat. Oň ýaly zat ýok. Ol belki Türkmenistanyň içinde bildirýän däldir. Ýöne ine inflasiýa diýen zat dollar ulanýan. Amerikanyň özünde de inflasiýa var. Yani näme diýmek bolýar? Sen 1 dollaryň 5 ýyldan soň şu 1 dollar däl eýem. Hemme pulun haýsy pul bolsa bolaýsyn, şo öz gymmatlygyny ýitirýär wagtyň geçmegi bilen. Şonuň üçin şu pullary iň esasy dogry ulanmak ýanky uly firmalar var da, haýsyna seretseň mine iPhone alyp göreli, näme şu Apple'ın nämesi, portfoliosy. Şondaky pulu hasaplasaň, mysal üçin aýdarlar, men toşny bilemek sany, aýdaly 90 milyard dollar diýip şonu hasaplaýarlar şu firmany. Ýöne onu näle hasaplaýarlar? Ol hakykatdan hem şu firmaň içinde 90 milyon dollar ya da milyard dollar pul bar diýmek däl. Onun pulu istendik zadyň garşylygynda, mysal üçin suw ölçejek bolsaň litrde ölçenýär, ýol ölçejek bolsaň metr, kilometrde ölçenýär. Pulum edil şoň ýaly ölçek birligi hökmünde de ulanylýar. Ayakkabı aljak bolýan şoň ölçek birligi sen üçin ýanynda garşylygynda manat ya da dollar näme bolsa şo sen ölçegin şo ayakkabı üçin. Şonuň üçin şolarda da pul şonça bolsa da o pikir etmäň, olaň elinde ýanky nagyt pul var şonça. O nagyt pul belki şoň 5%dir ya da 10%dir. Olam güllük nämeleri vardır. Her bir firmaň güllük çykdyjylary vardır. Ine şoň üçin pul saklaýarlar, nagyt pul. Başka hemme pulam bir ýerde ýatyrymdadyr. Ya da täze bir zat öndürümdedir ya da täze bir ýanky rasýadowaniýasyndadyr. Pullaryň hemmesi şoň ýaly ýerleşdirilýär. Hiç bir pul hiç kaçan nagyt saklananok ya da kassada saklanýar. Ne öňkü sapar şu hazinada da ben aýtdym ýadyma düşenok, ine döwletiň hazinasynda da köp adam pikir edýär. Men özümden mysal alýanda men bu zatlar bilmeden o hazinada ise içinde dollar basyp buldurýardyr diýip pikir etýärdim da. Ýöne şu wagt indi käbir zatlar okap öwrenen soň şu wagt düşünýän hazinada aslında ýanky pul dolanok. Onda da bolýar özü üçin güllük ýanky rashodlaryna. Ýöne hazinaň esasy güýji we baýlyklary diýmek birinciden şu öňe altynda saklaýarlar. Ýöne şu wagtda altynda da däl, ýeri bardyr, bir firmasy bardyr, portfoliosy bardyr, fondlary bardyr. Baýlygy şodur hazina. O hiç bir hazinada da pulu saklap, sebäbi hazinalar nämesine seretseň, işine seretseň 100 ýyl ya da 150 ýyl, 200 ýyly göz öňünde tutup hazina öz işini ýerine ýetirýär. İşini etýär. Şoň üçin pul saklanok elinde. Aydın doğru aýtdyňyz. Şu taýda bir zadyň üstüne düşüp geçeýin.
Korrupsiya iqtisadiyeti var bizde hakikaten hem. Bizim cemiyetimizi şo bozýar. Iň esasan iqtisadiyetimizi. Korrupsiyadan başka men berdiğine bir pulun nämesini düşündürmek için yönekey bir misal edýäýin-de. Ine elinizde 5 manat var. 5 manat aylyk alýan diýildi. Sen aylygyň 5 manat diýip hasaplay. Adamlar üçin şoň ýalydyr. Ýöne ekonomistlerde bir näme vardır. Hakyky aylyk diýen bir aylyk vardır. O beýlek aylygyň ýanynda hakyky aylyk diýerler ona. Hakyky aylyk diýeni 5 manatyň alyş güýjüdür. Misal üçin 5 manada 3 kilo et alyp bilýän bolsaň, sen aylygyň 3 kilo et diýerler. O 5 manat adam üçün ýanky o 5 manat diýip sanap bilýär aylykça adamlar. Ýöne ekonomikada hakyky aylyk diýen bir aylyk vardır. Şoň bahasyny görkezýär. Pulun güýjüne bagly zatdyr. Indi ýanky berdi şu näme aýdaýyn da elektron döwlet diýerse şoň bir peýdasy var. Şutaýda men görýän iň näme peýda men üçin ýanky. Ýöne zat Türkmenistanda bir pasport aljak bolsaň, pasportyň bahasy aýdaly 100 manat pasport üçin töleýän diýeli. 100 manat pasport üçün töleýän ýöne sana şoň üçin spravka gerek diýe. Ine ýaşaýan ýeriň hakynda, ýene maşgala ýagdaýyň hakynda spravka. Indi spravka alan wagtyň sen şu spravka aljak wagtyň ýola pul berýän, spravka üçün gidip gelýän wagtyň ýitirýän wagta hiç hasaplajak berde. Ondan soň şu spravka berýän adama da 5 manat vermeli ýa-da 3 manat vermeli. Ondan soň spravka alan sanam 7-8 sany spravka var. Her ýerde şoň ýaly töleýän soňda da pasport alýan. Ýöne pasportyň bahasy 100 manat. Ýöne sen berde çykdyjyň aýdaly 150 manata gelýär-de ýoluň bilen ýanky beren pullaryň bilen beýlek spravka üçin. Indi berde näme boldy? Bir pasportyň garşysynda 150 manat, ýagny sen 150 manatyň deňdir bir pasport diýmek. Indi elektron sistema geçilse, adam öýünde oturan ýerinden diňe 100 manaty töläp, ýanky pasport alyp bilese, spravkaların hemmesini elektron şekilde alýar. Hiç kime pul bermän, elektron şekilde öýünde çykaryp alýar. Indi berde näme boldy? 100 manat deňdir bir pasport. Indi 150 manat bir pasporta deň bolanda sen manatyň nämesi uly bolýarmy? Gymmatlygy ýa-da 100 manat bir pasport alanda. Sen elektron döwleti guran ýagdaýynda da ýene milli ýurdun içindäki ýanky pul manat näme ulanýan bolsa, şu ýurtda eger elektron döwleti bolsa, ýene pulun awraýyny galdyrýandyr bu. Ýani pulun satyn alyp bilýän güýjü, ýani pulun güýjüni köpeltýär-de. O zatlar ince näme zatlar, bu zatlar kiçik zatlar, ýöne hiç kim hasaplanyp ünstörenok Türkmenistanda edip bilseler spravkalan sanyny köpeltýärler we pul işleýär diýip pikir etýärler. Aslında sen pul işlemi o milyonlarca pulun awraýyny düşürip oturýarsyň şu etýän zatlaryň bilen. Şoň üçin daşary ýurtlarda ine banklaryň işleýişinde men näme diýin, bir pasport bilen baryp sen şu taýda näme islen zadyň edip bilýän, kredit çekjek bolsaň diňe pasportyň gerekdir ýanynda. Sen bank şu hemme dokument işlerini minimuma düşürmek için, hatta şoň üçin ýörüte nämeleri de vardır, bulan toparlary var. Ýörüte adamlar şonda işleýärler, şunu minimuma nädip düşürüp bolýar. Sebebi näçe sen şu pasportyň ýa-ni önümçilik diýip gözüňe getirsek, bir pasportyň öndürme çykdyjysyny näçe azaltsaň sen pulun awraýy şonça köpelýär. Bulan bir nämes. Munda yüzlerce, belki ondan hem nämes vardır da pulun awraýyny, pulun gymmatlygyny dikeltmek ya da köpeltmek için bir topar yollar var da bulan bir gowy nämes misal üçin. Şu elektron döwlet bolaýan ýagdaýynda şu zatlar ýola goýulsa ýöne zat onu sen etýän bir ýyldan soň halkyň özü eýen onu näme edip başlaýar-da, durmuşda gözü bilen görüp başlaýar şu peýdalaryny. O başta belki bilmän biler, şu wagt aýdyp biler, aý näme gerek düşünemiz. O ýöne elbetde o belli bir wagt geçen soň şonu görüp başlan soň hemme üçin hem gowy bolar. 100% men şoňa ananýan şu zady pulun şu gymmatlygyny Kaysam bolsa, näçem bolsa 1% şonuň galdyrjagyna 100% inanýan ona. Onda men şu taýda ildeşlere täzeden bir gysgaça edip aýtjak bolaýyn. Ýagny korrupsiýa milli puly ýa-da manada bizim ýagdaýymyzda enflasiýa ýol açýar. Ýani bulan bizim alýan aýlyklarymyzyň hümmetini azaldýar. Ýani bir aýlyk alýan aslında etmeli işin 10 olsa sen şunu 8 ne diýän. Şonun ýalak bolýar-da korrupsiýanyň nemesi bilen. Indi bundan soň ýanky hazyna fondlar we hazyna aslında fond ýa-da başga bir nemeler bilen meydana gelenini aýtdyňyz. Ýani bu arada sapara. Sizden hem bir pikir alsak. Men bir pul barada düşünjämi aýdaýyn. Düşünmeyen yeriniz orada doğru görürseniz. Pulun
Sibistoymysy öz bahasy, ýani kagazy bilen kıratka, onun tipograf önemeti. Bunu islenninçe kagazyň wa bolsa, boýan wa bolsa, tipograf wa bolsa basyp bolýar. O basylaryna gymmatlyk bolýarmy? Ýok. Pulun muktary sen berýän hyzmatyň öndürýän öňümüň onun şoň dolanşyk tiýdligi, ýani pulun umumy muktaryna şonu ul inflasiýa etmen saklap bilýär-de. Şoň pulun muktaram sen ýurdun içinde berýän hyzmatyň, onun öndürýän öňümüň iqtisadi dolanşykdaky malyň, mülküň hemme zadyň o da öldü däl dolanşykdaky pulun muktary şolar ýalak bu neme bilen kefilletlenip bilýär-de. Bolmasa kän wagtylda inflasiýa bolur, az wagtylda pul gıtçylyk bolýar-da. Inni Türkmenistanyň ýagdaýynda iqtisadi dolanşykdan çykarylan ummasız pudoklar var, hyzmatlar var, ölü kapitallar var. Bu zatlara Türkmenistanyň makroekonomikasynda düşünüp bilýän bir adamam ýok. Oňa men garanti berýän, beýle bolmazdy. Düşünýärmi? Gazanylan ýerden çykýan milliardlap neme onun yani ölü kapitala öwrýärler-de. Olaýam ýere sokulan pul ýalak da baýlyk ýalak, gazdan neftden pul gelýär-de. Ulu bina gurduň. Yani näme köşk diýdiň. O iqtisady dolanşyga giren oga köşk. Şeýlem. Sen gazanan puluny öldürdüň. Şonu howadyň göwren ýalak, şo ikisi desseň. Onun yine de bilim çağa bilim berýär-de. O şo berilýän bilim, ilim, hünär birinciden hyzmat, ikinciden hem şol öňümdür. Ýani adama investisiýa etmeliliğinin esas sebäbi şodur. Ýokary kompetensiýaly işgär baýlykdyr. Oň özü puly, öňümi öndürüp bilýän neme. Ýöne sen şoňa hyzmat berýän, çä dowondan ýetişýänçe. Şo hyzmatam iqtisady dolanşyga halp bolýar-da. O da sen baýlyň, uzak bökletli ýatyrym bolýar-da. Sen şu ýatyrýan 20 ýyllanam oň hödýürini örp başlaýan-da. Döwlet nemesinde, şu makro nemesinde şo zatlary hemme jetini gödeňine tutulandy. Ýöne duran ýerinden dünýäň baýlygy öz-özünden emele gelýändir. Näten okudyp ýörsiň, çağa pulunu berýän şeýlemi? O çağa iýmeli, içmeli, geyinmeli, o kitap, oyun, telewizor, ýene bir topar nemeler vardır. Sen şo çağany sosial kömek edip, ýani alym güýjüni döredip bilsen, ol beýleki tarapda oň eýem öňürjüň baýlary taýin bolýar-da. Oňa da hyzmatam berýän, ýani mektep gurmaly, partasyny, kitabyny, o sport sahatyny, topuny, eýleksin beýle hemme jesi öňümçüligi, ýani motivir diýen nemeler bolýar-da, multiplikatorlar. Daşary ýurtlarda näýilek demedilýär? Maşina aljak bolsaň, jaý aljak bolsaň, iň düşük nemeli kredit berýändir. Isledigi. Ýöne ýani iş ýeriň bolmaly, sen puluň nemäň bolmaly. Maşina näme üçin demedilýär? Kredit berilýär. Özüm aňsat berilýändir maşina. Sebäbi benzin ýakýar bir. Benzinin hemme dünýäň köp ýerinde 75-den 85% çeni bergidir. Benzinin sebestoýmasy ýani öz bahasy 25 sent bolsa, 1 litram $1 satylýan bolsa,
o 75 senti döwletiň hazynasyna gidiýändir. Ýewropaň hemme ýerini şonu alypdyr. 75'ten 85% geçen. Bunu motiviir etmek üçin köpürek maşin türülmeli, köpürek maşin tatılmalı. Onun o maşinam başka pudogy stimulir diye. Sebebi onun bir öndürüyor. O da ullokan yankı önümçülük bolýar da maşiny öndürýän deme ul önümçülük. On kaptanlaryň bir topar yan tenagatları diýendir. Biri lampıçkası ne diýendir, biri yani tormuz ne diýendir, yeni biri teker ne diýendir. Ona tenagatın öz onun yaylık gidiyor. Ne pul wasyan neme de maşinam ne şolatlara seyredip ongur yörüte demesi bolmaly, o formulasy vardır. Onu yani hazina Merkez Bank bilen ikisi regulýir dediýär. Emisiye etmeli mi etmeliler edende onun çok obyekt olmalı. Yani bağdarın içine salınyan, dolanışığı salınyan ya seyir hizmet ya önüm ya yine de burada. Onun demesi yine de onun dolanışının tiyiliğine bağlı. Ne Şiveçya'da PNT veriyorlar, PNT'den yine de nalog alýarlar, soňam onu ýygyna gaýtyryp berýärler. Elimdämi dolanşykdadyr, bir ýerde duranokda. Şolar ýalap bu inçe bir topar şahaty bardyr, bunu bir peredaçada, iki peredaçada gutorup bolýanlar mümkinim däller. Bu ul temadyr. Näme pul barada şu näme ýene de goşup biljek, gurrun arasynda goşulşar. Aydın buyurun, siz bir zat goşacaktınız. Şu yine Sapara aýdyşyňyz ýaly pulun etmeli işi var da onu yine maşin alsan maşini sürmeli, sen maşin alıp koysan bolanok ýöne pulam edil şoň ýaly şu yankı nalog alıp izne berýänler diýeniz olan şoň üçin edilýär da pul dolanşykda bolmaly. Edil näçe çalt yankı abarotu näçe çalt edýän olsa şonça da näme bol ekonomika üçin gowy zatdyr ol. Yine Türkiye'de de var. Berde aylık alan wagty yine men aylık alsam bana näme nalogu töleýän men. İşsizlik nalogu diýip berde bir nalog var. Aylyk alýan bolsam şu işsizlik naloguny töleýän. O nalog seni işsiz galan wagtyň seni abispeç edýär. 3 aymy 4 aymy şoň ýaly. Täze iş tapýan çaň ýaly. Şoň ýaly işsizlik nämesi vergisi diýerler bular. Şu işsizlik naloguny yankı töleyen wagtyň sana yine izine hasabyna gelýär. Olan hasabyna gidýär we izine şoň yine 85% yine sen izine gelýär. Sebäbi men berdine oturyan öýüm öz öýümde ýa-ni kirada oturyan yine gaz diýdi, su diýdi, şu zatlary tölesin diýip 85%-ni yatıran wagtyň izine uğratýarlar. Onun yeketek maksady var ýa-ni näme üçin de şu pulun aýlanyşy üçin ýa-ni hasapdan hasaba geçýär, adamdan adama geçýär, elden ele geçýär şey diýip şu aýlanyşy näçe çalt bolsa, şoň ýaly o bir topar aýdyşyňyz ýaly nämeler var nalog sistemasynda da. Nalogda da şu zatlary ýola goýup bolýar. Başga da bir topar o ken var oň ýaly pulun dolandyrşyny güýçlendirmek üçin. Ýöne gynansak da ýene käbir adamlar ýene pulu bar adamlaryň köpüsü ýa-ni seyf alyp seyfde pul saklamak ýaly bir düşünjesi var. Bilemek näme üçin? Olam nämeden soň galsa diýip bilen ýöne sebäbi ýene ýaş wagt 93-94-nji ýyllarda men eşitýärdim da şu babamdan olsun ýa-da soň ýaly ýaşullardan şu öňde maşin alyp bilýärdik diýe, pulumuz bardy bankda diýe, şo diýe ýandy diýe sebäbi şol Sowetski Soýuz dargandan soň pullary üýtgedi, ýa-ni sistemalary üýtgän soň pullar ýandy diýip şondan soň şu wagt köp adam Türkmenistan üçin aýdýan, köp adam şu taýda pullaryny ýa-ni banklara ynanyp bilen ok ýa-da bir täze bir işe pulunu ýatyrmagana gorkýarlar. Men näme üçin bilemok, şu banklara da ynam galmandyr şu wagt Türkmenistanda. Şondan soň. Evet, Aydın Türkmenistan'da ýeki banklaryna da Türkmenistan hiç sadlanıp bolanok. Mesele şu taýda. Banka o banklara da gurrumam ýok. Bank diýilen edara başga funksiýa ýerine ýetirýärdi. Onun indi şu wagt ne kredit dünýede de şu kreditin ikinji nämesi gelýär, tolkuny gelýär. Ne 21-nji
ýylyň birinji, ikinji kwartalyndan hatam görünip başlar. Şu 1929-njy ýyllaky 30-njy ýyllardaky beýik depressiýa diýär, Veliki depressiýa diýip ähli dünýä çöktü-de. O da 4-5 ýyl dowam etdi. Gaty krizis boldy-da. Şu 21-nji ýylda gelýän krizis şoň nemetinden pesdäl, belki de şondan has agyr bolmagy prognoz edilýär-de. Ödüm daşda däl, ýene de 7-8 aýdan bu nemetini, signalyny edip görüp başlarsaňyz Türkmenistana eýän birinji nemede koronawirusyň birinji walnasynda çöktü, bitdi. Iqtisadiýaty ýörenok, ýöremese mümkin hem däller. Buňa şandan galbam bilmeýärler. O da görünüp dur. Bu ýene de bir topar betbaçylygy var, ne ağaçlygy eýän gyra uşlarda medemälim görünüp başlady. Gaty agyr ýagdaýdaky gojalyklar var, başgalar var. Ýani daha şoňyň bir taraplarynda o tawtawazar zat diýär şo taraplarda gaty kıyın ýagdaýlar var da. Ol gitdigiçe merkeze de geler, şäheriň içine de gelmediler. Ondan gaçar ýalak mümkinçiliklerim ýok da. Çözüp bilme nemelerim ýok. O da görünüp dur. Indi Türkmenistanyň baýlygy diýip şu işe ýür adamlardır Türkmenistanyň nemesini, iqtisadiýatyny ayakda saklayan bölüm şol işe ýür adamlardır. Neftin gazyna bazar çöktü. Olardan da dat gelen ok. Galanam şu işe ýür adamlaryň nemesine düşýär-de. Olom gadananlary keçen aşağında bolsa köýmeli, bankda bolsa da köýmeli. Türkmenistana iki urgu bolýar-da. Olaram ýok bolup giden soň, onuň Türkmenistanyň içine şarty bola bermeli bolýar-da. Näşo zatlar demetmezligi üçin biz Soýuz Pramyşelnikov diýip bir ýaşlar teklip berdi. Şolar ýalap bir ýanky senaýçylaryň birligi, birleşmesi diýen ýalak o bir nemaçaly o iýleşlemede, işe ýür iýleşlemede dünýäniň ýeretinde bolsun tapawdy ýok. Türkmenistanyň içinde daşynan ýurtlaryň nemeden şolara boldy hem kömek. Bulara ýuridik kömek. Onuň badar kömegi, ýani öndürýän malyny tatma nemetmek, onuň öňümçiligi aşak bolsa ýer beýleki zatlar demetmek, onuň ýani investisiýon banklarda mutal üçin Angliýada zatda ýatyrym banklary bar da. O ta kem rezidentler bolmasaň açan oklarynda şo zatlara kömek. O taýyk pul goýan soň ona meni de reinvestir eder ýalak nemelerine ýuridik kömekler, konsultativ kömekler. Ol ýanky öňümçiligiň biznesiň soragy gaty kän, wiza problemindan neme para saglyk problemasyny üçin bir topar zatlar bar da. Şolaryň hemme jetine kömek berer ýalak mümkinçiliklerimiz var. Şonu mine gurnap, resmileştirip ýörs. Şunu bilgiňizde ýetirelýärse iýleşilen. Sapara, bu edilecek bu şu işin ya da edilemiyor. Bu işin maksadı näme? Yani bu täze Türkmenistan üçin bir peýdasy nähili bolmaly? Täze Türkmenistan üçin birinciden bizim işe ýür adamlarymyz tejribe toplaýar. Bu bir iň önemli nemelerden biri. İkincisi şu wagtky gazanan sermaýelerini taklak alyp bilýärler. Onu ýanky keçen aşagyna dälen işe urukturup bilýärler, pul gazanyp başlaýar. Onuň bizim elimizde bir topar işlenen biznes
proyektler var da. Yine olora katılışıp bilýärler. Onun daşardy nemede bağlardaki öz barlıklarını ayak batýarlar da. Daşarkı bağlarları. Bu näme diýmek? Ertir Türkmenistana miňsoň düzelmeli. Beýlik gidip bilmeýär. Düzelende bu adamyň ýa buraya berde ikinci ayağı Türkmenistan'a ýa bağdaram taýin tejribetem o kompetensiýetem ötün şolar ýalap. Esasen baýlyklary ellerine alýar. Ýa köýüp yemedik giden ok da. Misal üçin dollary sen bankda saklanda da ýa ulu kriz ýerlerine şo taýinap tozurýar da. Onu belki de ýa kriptovalutalar var. Ne o hizmetten berip bilýär. Orada käbir ýerlerde bunu kriptovalutada saklap bolýar. Ne şolar ýalak nemesi var. Yeme üçin täze Türkmenistan memesi üçin bunu hiç kim mut eden ok. Men şahs bolup meňe de bugundan bir gideji adem edel. Ýa-ni halkyň teti täze Türkmenistan demesi fondu ýörüýte fondaşlyk şu zatlar üçin. Şo fond şo telekeçileň nemesine şärik bolýar. Oňa pul berme zat gerekkel, ol işden gazanan pulundan şärik. 5%, 10%, 15% ol proyektine görä şeýle neme bolar. Ondan o pulum ýene de şo fonda gelýär. Beýleki işe ýür adamlaryna käbir ýerde destek gerek bolýar. Käbir birine ideýe wadanyn finansi ýeten ok, oňa kömek berilýär. Käte gortly berilýär. Şolar ýalap bir düşünje bada. Onda diýmek bir Türkmenistany, yani häzirki Türkmenistan, täze Türkmenistany taýýarlayan bir bütewi bir näme diýsem projekt bolýar da bu gelecek üçin. Ulu projekt bolýar. Kemine ulu projekt bolýar. Sebäbi ýöne ruhsatlar edilmedi diýip düşünürler. Olara oturan yerine şo taýda tozmaly, batmaly, dağamaly. Şeýlem. Daşynda da işladyň ýok, sen ötüş ýok, neme ýok da. Ýöne her kim oturan yerine çüýrak galmaly, ýa-da bankrot bolmaly, iflas etmeli. Şey dip arkalaşyp bire gollaw berip bunu ayakta saklap bolýar. O ýetkisini adaldyp bolýar. Ne şeylere akmen düşünce. Aydın, siz näme pikir edýäňiz? Şu krizislere iň esasy ýanky krizislerde näle diýen men berde pul gazanmak diýip pikir etmesin ýanky adamlarda. Pul gazanarsyň ýöne pikir edýän puluň gazanmarsyň. 1 manadyň 10 manat bolmaz, 1 manadyň 2-3 manat bolar. Käm pul gazanyp bolmaz krizis döwründe. Ýöne sen puluňu hiç sada ulanman saklasan, krizis kotarýança diýip, onda sen puluň 100% ol nämesini azaldyr. Girdeji bermege beýle de dursun. Soňam berde iň esasy zat kriziste ýanky elinde bar olan zadyňy azaltman, ýitirmän, şonu ziyan görkezmän saklap bilmek iň esasy nämedir ol? O kiçi firmada, ulu firmalaryň maksady şodur. Krizis döwründe hemme krizisden tarihte seredip göreň şolaryň nämesinde ýanky ýyllyk hasabatlarynda girdejileri bir düz çyzyk ýalydyr, göni çyzyk ýalydyr, bir kän artışlar nämeleri görmersiňiz. Ýöne şo kriziste şolara üstünlük hasaplanýar sebäbi şu krizis döwründe de şolar ýanky ayakta durup bildi, men öňe aýtdym, firmalaryň hemmesem ýaşaýardyr, canlydyr diýip. Şolar canlygy alyp bildi. Oňa şu krizisleň erwede edýän zady şo firmalar öldürýär da, ýok edýär firmalar, ýanky öndürüji güýçleri ýok edýär. Soňam ikinji näme saparaňy şal tejribe, men üçine iň näme ýeri şol, wajyp ýeri şol sebäbi yine Türkiye'ye gelip ben Türkiye'de şu Türkiye'nin nämesi bir 80% ýanky edilýän işler ya daş döwründe görýän zatlaryň 80% Türkiye daşary ýurtdan gelendir. Köpüsü şonuň daşary ýurtdan geldi.
Hatta yine şu caylarının kuruluşu olsun, belki yollarının oňarlyş tehnikaları olsun, yani tehnika diýende şu oňarlyş prosesi aşağıda çağıl üstüne näme goýup, şu zatlara çydaşar ýurtdan öwrenipdirler we şu öwrenen zatlaryny öz ýurdunda ulanan üçin Türkiýe bir ösen ýurt ýaly görünýär. Şu tecrüben nämesinde. Daşar ýurda gidip berde Türkiýede men şu zaty gördüm. Daşar ýurtda ofisiant olup işletdir. Bir restoranda ofisiant olup Türkiýeye gelip restoran açýar. O ören gowy zat. Ine yönekey misaly şodur tecrüben. Indi eger saparaňa aýdyşy alýan pulu bar adamlar bir girişimde näme edip daşar ýurtdaky ýanky Türkmenistanda şu wagt näme exchange ýok diýip bilýän ýa barmyna bilemok. Ýanky gymmat kagızlaň nämeleň satylýan ýeri diýende, aksiýalar nämeleň satylýan ýeri. Yine şoň ýaly bazarlarda eger tejribeňiz bolsa Türkmenistana baranda siz bilemok şu bazaryň 5%-ni öwrenseňiz Türkmenistanda hem siz iň öňdäki näme bolarsyňyz şonda. Tejribeli adam bolarsyňyz. Ol Türkmenistany hemişe onuň ýaly gözlen seretmäň. Sebäbi Türkmenistan bugün ertirýän ýakyn wagtlarda üýtkemeli üýtkejekdir. Oň ýaly durup bilmese hem adam şoňa üýtkemeýän isleýän bolsa bir güni üýtkeýär, ýuwaş-ýuwaş şoň üçin bir topar edilýän işler bar. Yine şo gün üçin taýýarlyk da bu zatlar. Ertesi gün Türkmenistan'a varanızda şu yine saparaňa aýdyşy eger elbette men hem o dokumentinizi okap gördüm. Yankı kömekler edilen olsa o kömeklerden peýdalanmak ve karşılığında birinci dene kazanç edýän, ikinci dene şu tejribeni kazanýan özüňe. O tejribe bilen sen bir 5-10 ýyl soňky pikir eden wagtyň yankı durmuşyňda şu wagtakydan ýerlen asmança tapawdy bolarmy diýip pikir edýän. Yankı ýatyrymlar meselesinde. O deme elementar zat ne Türkiye'de ya başka bir yerlerde yankı şu bağlara girme de ulu problemi de. Yankı ulu pullu adamlar var da. Ne investisyon hadaplar var da. Yankı 10 tane ulu bank vardır dünyada. Ne şolong ne hata açmak için adından bir 250.000 pound'un bolmaly. Onu sen rezident bolmadan sana açtıran oklaram. O taýy pulun goýan soň bankyň özü sen puluny işledýär-de. O da proýektlerde işleýär. Sana da neme berýär, teklip berýär. Şular ýaly proýektde goşulşokmy? Onuň tek puluny şoňa goşýar deme diýär. Sen işde eden ok, puluny işläpýär-de. O taýda ýa professional adamlar işledýär-de puluny. Sen o taýda yankı garantiýaryň nemeti var. 5%, 2% nemetine bagly, proýektlerine bagly. Ne olar ýalak nemede bolýar. Puluny näçe kän bolsa, şonça da gowy ýollar bar da. Yani şu hyzmatlara berip bilýär. O bizim şu taýlara sen nemämiz ýetýär diýende. Onda sapara bu taýdan maksat bütevi bir neme çıkarmak, cemiyet çıkarmak. Yani yurdun daşında bolsa hem şu baylarına hem halka iyiye çıkan bir sisteme vurmak esas maksat ve bir taýar bolmaly. Täze Türkmenistan üçin. Yankı bir yıkılan devletin içine varıp näme işleyecek? Şonu onu götürüp görämelidir. Gidecek bir öňümçilik demesini gurnacak bolanda näçe wagt alýar. Biz ol devlet barada gurruma etemiz okda. Gidecek öňe bir yankı çörek çıkaryan fırın niyeli. Şoňa bir topar hıllalatı vardır. Başlayançan bir kay gerektir. O zayn tapmaly, hemesin tapmaly. Onun kim un verecek, kim yağ verecek, o odun yerden almalı, işgäri vardır, nemesi vardır. Wagt alýan hatta men elementar neme diýen. Giden döwleti düşünüp görün. Ödüm çökün. Bu krizlerde büyüğünden çöktü. Öňümçilik durdu. Açlığa meýem sykyk gelýär. Yankı periferiýeden merkeze gelýär-de. O da gelämeli hökman tebabi yankı iqtisadi nemelerinin damarlara kesik
pul dolanşy ýok. O üstüne kanun yok. O oyunun düzgünü yok. Üstüne de baskı, korku, yine de çoğu meňzeşlat, granitini yapıp, o dünya bilen nemen kontaktım yok, internetle yapıp, o tayda hiç zat bolmagy mümkinçiligi yok da. Onun şol yankı döwletin başyndaky otur diýen ya da kaptanlar nemedilen adamlar yani Hudaýyň ýokardan göwüren wekili ordudy Türkmenistanyň şu ýagdaýynda hiç zat edip bilen ok. Ana o şoňa 100% garanti berip berýär. Hiç zat. Ya açlykdan başga nemesi yok. Biz adamlar aç bolan nemesini islämde ok bolýan. Umumy ykdysady, siyasi, sosial katastrofa. Türkmenistan şoňa getirdiler-de. O da görünüp dur. Hiç bu nemesi yok. Bunu yankı bukup saklar ýalagam del. O yok bu näme dip aýdy maýdanynda da adamlar nemesi bir aşgadan ölen duýýarlar da bunu. Yani şoň üçin biz iň bolmanyna yankı milletin aktif bölegini aýagy üstünde saklap bilýärse, şolun gazananlaryny yankı erek gitmedi ýala. Onu berden baranlar da şo iş adamlar olun watana. Yeni şolar soldatlaryny aktivize ederler. Döwlete köbek berer oňa. Şeýde ýörep başlar sadece. Ne pikirimçe şeýle kemine. O hem bir ayağı şu Ýewropa bolsa Ýewropada ýa-da başga bir stabil yurtlaryň haýsam bolsa bir ýerinde işi gurýan bolsa şo taýda bolýar bir ayağı. Bir ayağı hem soň täze Türkmenistana basyp bilýär-de güýçlü bir şekilde. O. Doğru. Onda başka Aydın sizden? Berdemen aýtjak zatym şo eger şu baý adamlar, mysal üçin baý firmalar Türkmenistanda döredip bolsa, o diňe olaryň baýlygy diýmekde, şu baý firmalar diýende onuň içinde müňlegi işçi işlejek. Eger firma näçe baý bolsa berýän aýlygam şonça köp bolar. Ýani halkam şondan peýdalanýar. Soňra ýene bir zat bar da berden tejribe alyp şu berde öwrenen zatlaryny daşarda öwrenen zatlaryny Türkmenistanyň içinde etmek we Türkmenistanyň içinden hem daşary çykarmak ýani şolaň wezipesi bolýar. Sebäbi şol adamlar etýändir. Türkmenistanda hem kän zat bar, o dünýäde bir seýrek duş gelýän zatlardan Türkmenistanda öndürüp, diňe Türkmenistanda öndürüp bolýan zatlardan bolsa, soňra zatlaryny öndürüp daşary ýurda satanda olam ýani eksport bolsa, yine ekonomik üçin gowy, yine yani hazine üçin de gowy, hemme zat üçin hem gowy eksport etmegem. Öz halkyna birinciden ýetirýän, artykmajynam daşary näme etýän, eksport edýän. Olam gowy zat. Onam elbetde ýanky nämeler etse, ýanky diňe döwlet eksport etse diýmek o halka ýetmeýärdi. Onu gördük ine. Şu halka paýlamak üçin şu adamlaryň özü, ýanky firmalaryň özü, sebäbi o näle adamlara paýlaýar diýe, bolýa şoň üstünde gazanjyny öz alsyn, ýene elinde işçi bar, o işçilere aýlyk töläp otur. Şoň iň bersi şoň bilen halka paýlaýar aslında o ýanky gazanan puluny. Ýene o Türkmenistanyň içinde öndüren zat üçin hazina üçin de vergisini, näme diýär, nalogyny töläp durýar. Näme öndürýän bolsa. Şoň üçin adamlar elbetde ýani köpelmegi, birleşmegi has bolýar. Elbetde bular öz arasynda birleşip işlese, bir-birinden habarlaşyp işlese has amaňatdyr o. Doğru aýdýaňyz, baýa garaýby hemmesi bir zinjir bolmaly. Diňe şol şekilde bir aýakda galyp bilers. Hem krizse atladars, hem täze Türkmenistana giden ýolumyzam aňsat bolar. Onda şu taýda başka aýtjak zatymyz ýok bolsa, bol dedäýele. Sapara. Bor. Wagtymyzam dolu berdi. Köp sag bol kemine Aýdyn taňda. Köp sag bol ýyldaşlar. Sag bolun, saglykda görüşelim. Sag bolun ýyldaşlar, Aýdyn, Sapara hemmäňize. Siz de sag bolun, saglykda görüşelim.